Owganystanyň paýtagty Kabulda müňlerçe adam ýöriş geçirip 19 martda zenanyň urlup öldürilmegine günäkerleri jogapkärçilige çekmegi talap etdi. Protestleriň ikinji gününde syýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň agzalary dini mektebiň okuwçysy 27 ýaşly Farhundanyň öldürilmegine gatnaşanlary jazalandyrmagy talap etdiler. Farhunda hüjüm edenler ony gurhany otlamakda aýplapdylar. Emma polisiýa zenanyň bu işe baş goşmagyny tasdikleýiji hiç hili delilin ýokdugyny aýtdy. Gyrgyzystan öňkü prezident Askar Akayewy häkimet başyndan çetleşdiren we çigildem rewolýusiýasy diýlip atlandyrylan syýasy öwrülişigiň 10-njy ýyl dönümini belleýär. Studentler we syýasatçylar Bişkekde konferensiýa geçirdiler we rewolýusiýanyň sebäpleri hem netijeleri barada diskussiýa etdiler. Akayewden soňky prezidenti çetleşdiren 2010-njy ýylyň rewolýusiýasy barada hem pikir alışyldy. Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda hemiki karhananyň öňkü we häzirki işçileri tölenmedik aýlyklaryny talap etmek boýunça protest aksiýalaryny gaýtadan başladylar. Olar döwlet prokuraturasynyň adyna ýazylan açyk hatyny okap, kampaniýanyň ýol başçylaryny işgärleriň aýlyklary üçin niýetlenen puly ogurlamakda aýpladylar. Öz işini tamamlanan Narit hemiki karhanasynyň öz işgärlerine 15 milyon dolar möçberde bergisiniň bolmagy çak edilýär. Käbir işgärlere 2 ýyl çemesi wagtlap aýlyk tölenmändir. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.